bir gaýnatanın gelinlerine düzen degişme goşgusy. İşigi eyvan gelin, düşegi divan gelin, oğlumu güýmän gelin, inerimden habar ver. Ýanagy alma gelin, işigi salma gelin, bolmasın selme gelin, şu zatlardan äge bol. Gün dogýança yatmagyn, bilmän gıybat etmegin, hergiz gepe gitmegin, gepçilerden äge bol. Daş gatı däl, baş gatı, sypdyrmagyn gaýraty, ýaryňa goý hormaty, gaý turmanka gaýa bol. Yanıp durgun, öçmegin, öwülüňde göçmegin, ýaşmagyňy açmagyn, edebiňden habar ber. Eliň ak un ellesin, diliň saglyk dilesin, mehriň bilen ýylasyn, üýe hamyr maýa bol. Gülgül geýgen egniňe, degme goňşyň göwnüne, gep getirme kowmuňa, dillerimizde sena bol. Çyýgy bolgun säheriň, günsösü bol baharyň, baldek bolsun naharyň, üýe hamyr maýa bol. Ýaş getirme gözüňe, nur dökülsün ýüzüňe, görelle bol gyýdyňa, köllerimizde sona bol. Aýdyň bolsun daşary, güldek bolsun içeri, al hazynaň açary, döwletlice eýe bol. Gaýnatanyň gelinlerine düzen degişme goşgusyny okap beren Alp Barjy, Toyçy Hekimow.